السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته وجلاله تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. الله تبارك وتعالى هما نذن طاعات عبادت لنذي صالح أمل لنذي خداي için oturuşuqlığını ve muhabbetlerini duaya hayırlarını lütfu keremi bilen kabul edip de hemmenize iyiliğin içeriğini, dostlarınız, kavmi hişiniz, enatağınız, oğul gıydınız, dünya ve ahir saadet gönülmek yüze aklık versin inşallah. Gözümüzün nuri ve başımızın tacı olan, rahmeten lil alemin olan Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke-i Mükerreme'den hoşlaşıp Medine-i Münevvere'ye baryan yağdayına geçen haftede Beyk Allah Teala'nın köklemegi bilen Cebel-i Seur'den çıkıp qarın içinden çıkıp Medine-i Münevvere'ye gaşin uğrapdı. İnşallah pek Allah köklediğinden bir gecede de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yoldaşı Ebu Bekir'in Sıddık radıyallahu anh ve yine yoldaşı yol bilen ol kafir bir adamı ecir tutup onu kireyine tuttular yol salgı versin deyip yine bir rivayette Ebu Bekir Sıddık'ın çofanı o da yoldaş yanlarına ba. Ve her hal yolu düştüler bir gecede inşallah Medine-i Münevvere'ye yetmeyen hadir yollu bolyan yağdayları pek Allah köklediğinden hizmetine de yetirir. İçine almalı dersleri bilen inşallah. Medine-i Münevvere'ye uğranlarına dağdan düşenlerinden sonra geçen hafta fakat bir gurrun geçti. O da bir büyük sahra ulu kondaşın kölgesine Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh ili bilin daşlar dağıtlar anırrak berreğe gidip düşük becerip bir düşecekte yatıp ya Resulallah sen ya doğdursun yatsın sünne deyip yatırıp devruğundan haberdar olup sonra Resulullah can turanına yola düştüler. İnni Mekke'nin adamlarda kan yerleri haber veriptirler. Her kim ya Muhammed'i ya Ebu Bekir Sıddık'ı haysi bir yerini getirtele 100 düye verecek dediler. Bir de kan ol koyun üstüne çofan çoluk mal üstüne çarvoda oturan onlara da adı yayraptır bu ürün. Mekke'nin öyle adamlarından da çıkarıyor. O hem eşten ne var eşitmedik de var bu ürünü. Hulasa ve kâne Sıddık radıyallahu anh şeyhan yu'raf. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh o da tacir olup başka yaşullu bilen kan oturuşan son qalva adamlarının tanıyanmışlar. Peygamberimizi görmedik tanımasa da Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ı tanıyanmıştıklar. Ebu Bekir deyip haberleşen. Hem yolda bariya qala evnen adam çıkıttır bir nefer. Yollarda hey bir odal qatlanmayan yol
Deryayı Sorhun Kızıl Deryan kaptanından yolu düştüle Medine-i Münevvere'ye gaşyn sahilden, derya kenardan. Oham evlerinden bir adam çıkıptır. Ol Ebu Bekir, yanındaki kim? Evünden Maryam kim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ha. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh cevap verdir. Hâzer racul yehdini et-tariq. Bu adam men yolum salgı veriyor diptir. Allah'ına bu adam men yolum salgı veriyor diptir. Ha diptir. Şeylim dikgide verdi. O taraf näme düşünüyor? Yolum salgı veriyor diyeni, şu Medine'nin yoluna aytýam kadip düşünýän bolmaly. Ebu Bekir Sıddık'ın menzuri bir adam bir Resulullah Hudaya yakınletýän yol tanıtýar, cennete eltýän yol tanıtýar dip şu menzur bilen aýtýarmışdy. O hem allamajak bolup hem dogrusyny aýtjak bolup hada racul yehdini at-tariq, bir adam men yolumy aýtyp berýän adammy diýipdir. Oham ha heylemi dip bolýar dip deňinden adam geçiberýän bu gurrunlardan haber ýok adamlar. Görüň meni geçen hefteden mahul gurrunlar geçti. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh yolla baryaqa Resulullah jana min arkama dip bar dağın üstüne çıkarıp ondan sonra o keweğin içine, qarın içine, ayaklarını çukurun içine, hinin içine salıp ya Resulullah gel men kucağımda yat dip bu başka oğul gyzlary bilen bile diýelerini amade edip ya bijirek yolu düşellerini de awadan suratını Resulullah jandan muhafazet edip saklap hizmet ediye näme diýmeli şoň adyna ya imanly dogolla üstünden geçeri al gurrunly däl haşyla bir 5 dakikada bolsa üstüne duraýlyň şoň bireme Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hizmet edipdir. Geçen hafta da aýtdyk. Ah men neşol Ebu Bekir Sıddık'ın yerine olan bolsam Resulullah jana hizmet etsek de adip ýadymyza hökmen düşjek. Emma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aramyzda bolmany bilen Kur'an-ı Kerim bar ahim. Pak din bar ahim. Näçe hizmet etjek bolsak. Din adamlary bar ahim. Din tutýan adamlar bar ahim. Resulullah janyň hak yerine oturan adamlar baki. Bir Rabbani Hudaýlyk ulamalar baki. Men Resulullah janyň ýanyna Ebu Bekir Sıddık ýanyna hizmet etýän bolsadym da diýip ýöne ol arzu bilen galmaly däldir. Maňa garabaglylyk gerek, çynyň menen bolmak gerek. Hudaýyň dinine, Hudaýa imanyň bolandan soňra janyň menen girmek gerek. Özüňi awadan kepli menen ağlamasyzlyk gerek. Gör Ebu Bekir Sıddıky seferde qiyinda dahim ýoksa, Araplarning bir meseli var, es-sefer yusfir diye. Es-sefer yusfir an ahlaqir rijal. Sefer diýanyň adamlaryň nähilligini belletýänler diýipdir. Ozollan bir mesel vardır. Bir adamyň nähilligini tanýjak bolsaň, şoň menen bir musafirete gidämeli ýylýandyr. Es-sefer yusfir. Sefer diýanyň adamyň nähilligini tanıtýar. Ol ýadawlykda maşin motor däl, otobüsün içinde, hava piman içinde, qatarın içinde, o dağdan defeden dağa dereleň içinde yine de Resulullah jany hizmet edip, ýadawlyk özünden kökezmäni, her bir istirahat ýeri gelende düşük ýaly ýazyp berip, ya Resulullah sen ýadawdyrsyň ýat diýip, daşyndan aýlanyp ýörmeli, ihlas gerek, janyň menen bolmak gerek. Ýöne diliň menen awadan keplep, amala gezek galanyna iýde çekilmesizlik gerek. Ey jawan dost, ey musulman, ey mümin, amal gerek. Ýöne agyz bilen muhlis bir zatlaryň peýdasy bolmaz. Hudaý üçin aýdýan musulman jany bilen bolmalydyr, dili bilen bolmalydyr, ýüregi bilen bolmalydyr. Ay Resulullah janyň bir aýdan kefi bar owşy barada. Ay gyzyla gaplak goýsaň da azda şonu. Onu okuyayin o metlebin iyidini dersin Peygamber janyň gurrungynyň iyidini alyp gidaýly. Önçek Resulullah janyň bir aýdanny aýdaýyn. Bir olaqan sahabalaryň biri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi görüp iman getirilin biri Peygamberimize aýdypdyr. Kulağymyz gereýliň, gözümüz açaýlyň. Bir olaqan bir gurrun bolupdyr. Qultu ya Resulallah قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا بعدك يا رسول الله maňa din İslamdan bir zat aýt, maňa şo zat bes bolsun. Wer şo zat aýdandan soňra men innikdem başga birinden aslan sormaly bolmaýyn diýipdir.
Acık ola kon görürün. Meselen ikimiz soraptırsa Resulullah cannan. Qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ba'daka. Düşüneylin görürüne, ya Resulullah, bana bir görürün ayt, şo görüründen sonra ha bollu dip oturayın, inni demeylek din marada, İslam marada adamdan zat sormalı olmayın. Bana bir kefay tamam bolsun diptir. Gör Resulullah can bana näme jogap bererini. Bir kefay etmeli, hem dinin görürüne şoň içinde bağ olmalı ha. Peygamberimiz näme diýipdir? Janymyz, malymyz, mülkümüz, inatamyz, oğulgyzymyz fedasy bolsun Resulullah janyň. Faqala sallallahu aleyhi ve sellem: "Qul amantu billah, thumma istaqim." Hadisun sahih, rawahu'l imam Muslim. Resulullah jany aýdypdyr. Sana bir jazada aýdaýyn diýipdir. Şoňa gaýym dursaň mara, hiç kimden din marada da sorap berme diýipdir. Näme? Ey sahabam, sen aýt, min Allah Ta'alaga iman getirdim deyip ayt, ondan sonra da şoňa gaýym dur diýipdir. Tilki yol şagyl ýoly girme diýipdir. Özüňe anlama diýipdir. Nefsin uğruna gitjek bolup, şehwetin uğruna gitjek bolup, bir ýoldaşyň güldürjek bolup, heleýiň güldürjek bolup, äriň güldürjek bolup, oğulgyzyň güldürjek bolup, Hudaýyň gaharyna düşme diýipdir. Qul amantu billah, thumma istaqim. Tamam. Bir jada aýdaýyn diýipdir. O da näme? Men Hudaýa imanım madi, şoňa da gaýymdyr diýipdir. Garabagyndyr diýipdir. Hazreti Ömer aýdypdyr, ýani şol adamlar la yarugu rawagana saglab. Tilki şagalyana aptal ýolları girmeýäle, gönje Qur'anyň ýoly bilen gitýän adamlara aýtdy Resulullah jan diýipdir. Ey jowan dost, ikimiziň gurrunde häme işe? Ey musulman dogalla. Allah Ta'ala'n rizayetin tapmakda imanımız olandan sonra istikamet daim durmalı. Ay bizire yerde yürükde bilivati iştiba etip beremdi. Ay bizire yerde deyip bilmenşik bolup geçmelilerdir. Daim durmalı. Ta Allah Ta'ala sataşyança. O da haçan ta ruhumuz uçup gitýänçe. Ine bil adamla, Hazreti Ebu Bekir Siddiq ýaly adamla şoňa daim durupdyrlar. İman getirdik, mert bolup durupdyrlar ýedinden. Özlerini güýmemeýänmişdikle, özlerini alamaýanmışdykle. Fursat gelipdi. Haýsy fursat, haýsy wagt Resulullah'ın ýoldaşy bolup ellen bermändir. Gaýym ýaşypdyr. Eliniň bilen hyzmat edipdir. Ýöne agdy bilen kepläpdi. Amala gedek galanyny çekini oturmandyr. Bir topar adam keplemeni ökdi, amaly ýogy da onu etmändirler. Edip sorap, ol adamyň soragyna jogap berişini öde. Kim aýby diýenne, "Hazar rajul yehdini at-tariq." Biladym maňa ýol aýtýardy. Owadan suratyn hin düşmanlar sowati, hem Resulullah jany hyzmat edýärdi. Ey imanly dost, ikimizi dersler bugurrunlar. Mundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yoldaşları bilen yine ýola düşýärler. Gowkulaga seýlin bir uzakrak bir gurrun düşýär yine bilen üstüne. Suraka, Hazreti Suraka, sahabalaryň biri. Musulman bolmaka ol aýdýa, men öz taýfamyzda Çarwada, Türkmen Çarwada diye goýun üstünde oturulýany, şäherde oturýany çomur diye Türkmen. Çarwada oturýadym diye. Hazreti Suraka. Ohum otiqam bir gelip aýtdy, şol Gyzyl derýaň, derýaýy Sorhuň bärsinden, derýa kenardan bir näçe adam bar ýedi. Ey şola şu Muhammed we ýoldaşlary bolmaly. Ýüriň şolary öldüreýin. Her gaýsyndan 100 düýe alaýlyň Mekke adamlaryndan diýip maňa bir adam gelip aýtdy diýe. Ohum bir Suraka aýtdy, kafir wagtynda daby. Alimtu annahum hum. Ha, hökmen şola diýdim diýe öz içimden. Emme daşımdan aýtdym, ýok, özüm ýalňyş utadan geldim. Olara al falani, falani, falani. Ola kerwene başga ýerik barýaly. Ola Muhammed ýoldaşy därahyym diýip, men pikirini äwez etdim diýe. Sallallahu aleyhi ve sellem. Oham bir meşe mecliste durdum, näme özüm öldürjek, özüm ýüzdiýän aljakdan diýe. Oham ýuwaşajyk bir meşe tada güýmendim, ýüregim horsallap, du oğrynça, naýzam aljak, okýaýym aljak, ograjak şoň Muhammed'in idinden sallallahu aleyhi ve sellem.
Am ýo şahsdan başga bir işe bar ýanak bolup öýüme barıp, öýümüň arkasyndan çykyp gidip, naýzam alyp, tamam gerekli adım alyp atyma minip gowdum, şo tarafa aýtýan tarafyna gaşyndy. Wa rakibtu farasi hatta danawtu minhum. Qaw berdim bilebilligim menen. Yaqilladım hala gördüm diýipdir. İnne Rasulullah Ebu Bekr Siddiq ýene bir ýoldaşy bar ýaly. Fa'afirat bihi bi farasi fa qarartu anha. Şo barşyma atym taýdy büdürýdi, meni böküp düşdüm üstüne, ýüregim ýaryly gorkdum heýwere diýe. Suraka aýtdy. Oham ýene atyma minnim. Hatta iza sami'tu qira'ata Rasulillah sallallahu alayhi ve sellem ve huwa la yaltafit ve Ebu Bekr yukthiru al-iltifata. Yine atma minip yaqirraq bardım diye Suraka. Oham Rasulullah sallallahu alayhi ve sellem şu barşına Kur'an-ı Kerim okuyup barýarmışdyk. Eşitdim Kur'an'ını diye. Rasulullah döwrüň müzyanak Kur'an okuyup barýa, emma gapdan Ebu Bekr wadi işi döwrüň müzlemekdi diye. Ewni, ýygyny, arkasyny bir adam geläjek ýanak, ewnen ýygy bir urajak ýanak. Ve Ebu Bekr yukthiru al-iltifata. Hey döwrüň müzdiye Rasulullah da Kur'an-ı Kerim okuyup barýardy. Eşitdim, şu hatda yaqilladım diye. Aham Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh näme diye. Qultu hada talab qad lahiqana ya Rasulallah. Ya Rasulallah iyimizden geleydim diye. Qala sallallahu aleyhi ve sellem la tahzan innallaha ma'ana. Ey Ebu Bekr narahat bolma, Allah biz bilendir diye. Ya Rasulallah gelile dedim diye. Felemma endena minna. Ohum yine de yankı Suraka Ebu Bekr Siddiq aytdı bize mahul yaqilladı. Bolsa inni 8 metr onunla yaqillanaptır. Hatta endena minna bakitu ve qultu hada talab qad lahiqana ya Rasulallah. Ohum mahul yaqillanna Ebu Bekr Siddiq aytdı. İkizimden yaşaktı aytdım ey can Resulullah gelile dedim diye. Ohum şonda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme kfina bima şi'te. Hudaya men arkam ol ödün nähil arkam boljak bolsaň diýip dua etdi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Oham ýanky Suraqan atynyň öwki iki aýagy düşmekany ýere düşmüpdir. Ta atynyň öwki aýagynyň diline gelýänçe. Hatta balagata ar-rukbatayn fa qarartu anha thumma zajartuha. Suraqa aýdy, in atymyň öwki iki aýagy düşmüdi, ýere gaşyn. Oham onu hey anryp bärik çıkardım da oradan. Korktum özümde diye. Oham yine de qawdym ýygynden. Felemma istawat qa'imatan. At ýagşy turdy, inni gaýta ogramokçy bolup qawdym. Inni bildim ki en sayazhar amru Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hudaý meni saklap duran bolmaly. Bir peýgamber bolmaly. Ýoksa men bir mahallasy ýetip onu rahat öldürmelidim. Bir zat barada kudret deyip tuğam, atımın öwünden bir tüsseler çykdy, tozanmy, tüssemi näme degi belli diye, bükulli gözümden yittile diye. Rasulullah da Ebu Bekr Siddiq da. Hudaý Taala bir kudret ýiberdirdi. Oham şeýde bolanna, oham gıygırdım diye. Ya Rasulallah, men size zat diýjekkä, siz de maňa zat diýmäň, men wäde berýän zat diýmellerden. Bir duraň da diýdim. Oham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem durdy ve yolla açıldı ve men atym menen bardım ýallaryna. Inni ola 4 nefer, 3 nefer, 4 nefer ve men bardım aralarına. Oham aýtdym, ya Rasulallah, sen kavmyň Mekkeň adamlary sen ýygyňda gesip bäle. Seni öldürjekden, her kim seni öldürse ya Ebu Bekr Siddiq'i öldürse, 100 düýe berjek diýäler. Ha, bolya başga näme wurrungyň ma diýip aýtdy Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Onda Suraka aýdypdyr, men ýanynda iýbi çykan alyp gitjekmi diýipdir. On peýgamberimiz ýok, zadyň gerekkä illa an qala akhfi anna. Biziň barýan ýolumyzy hiç kime aýtmasaň bolýa, başga zadyň gerekkä diýipdir. Oham ýene de Suraka aýdypdyr. Öwde men kan diýelenme, goýulanma, gerek bolsa bardan şondan geriňizi alyň diýdim diye. Onda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy, la hajata li fiha. Yo, diye goýnundan näme zat gerekkä? Fakat hiç kime zat aýtmasaň bolýar diýdi diye. Emma bir mucize gowgulagasyn. Oham ahir hoşlaşmaly bolanna Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Suraqaga aýdypdyr. Keyfe bika iza labista siwar kasra?
Ey Suraka, sen nähil gaty hoş bolmarsaň-ay? Yeni 20-30 ýyldan haçan boljagyny Hudaý bilmeli. Hosro Perwiziň täjini, altyn kümüşlerini sen eline geyip, kelläňe geyip Medinede aýlansaň nähil bolarsyň diýipdir. Mundan yeni 10 ýyl soňra Hosro Perwiz öldüriljek. Ondan soňra ol Hazrat Ömeриň zamanyny fetih boljak ahim Fars. Rasulullah jan şu kefin aýdyp galypdyr. Tekrar deýin. Ey Suraka, nähil bolar sen ýagdaýyň diýipdir. Hosro Perwiziň gyzyllaryny, kümüşlerini geyipdi Medinede aýlansaň diýipdir. Bunu hiç kim düşünmändir. Bu gurrun gatyr Surakada ýydyny öwrülik gaýdypdyr. Inni ýöne häzir ştada gurrun soňram galmar ýalaýdyň. Soňram Rasulullah dünýeden geçenden soňram Abu Bakr Siddiq dünýeden geçenden soňram Ömer el-Faruq radiyallahu anh halife wagtynda Fars Hosro Perwiziň tahty İslam'a geçenden soňram فلما في عمر الفاروق بسوار إسراء ومنطقته وتاجه دعا سراقته Farsdan akidip Medine-i Munawwaraga Hosro Perwiziň tajini, gyzyl kümüşlerini tamam eltipdirler. Ey Emirul Müminin Ömer el-Faruq, täbil berýär saňa diýipdirler. Hazrat Ömer näme diýipdir? Suraka ýerde diýipdir. Getirin Surakany diýipdir. Surakada çarwada oturýan, bir goýun üstünde bolýan, daşardan bir sada adamyň biri, odal Rasulullahyň ýedine gelipdi we Rasulullah da aýdypdy 20-30 ýyl mundan odal. Mucize dabi Rasulullah jan ewden Hudaýyň bildirmegi bilen habar bermegi. Gel bärik diýipdir Hazrat Ömer Surakaga halife wagtynda. Bärik kelajyny geýdiripdir Perwiziň. Eline de almyşlaryny geýdiripdir. Biýlini de Hosroň gyzyllanmagan goşagyny geýdiripdir. O ham aýdypdyr. Elin götergeňe diýipdir. Göteripdir. Am Hazrat Ömer aýdypdir. Allahu akbar. Alhamdulillahillazi salabaha min Kasr ibn Hurmuz, allazi yaqulu ana rabbun nas wa al-Harith ibn Malik. Allah'ın azamatyna gurban bolayyn diýipdir. Huda şükür muny bir gün Hosro men Hudaý diýdi. Ondan çykaryp bir çarmany geýdirip atýmyn diýipdir. Muny görüň diýipdir. Get diýipdir, adamlar diýipdir Şeyh Surakaň. Diýek adryň Medinede aýla, men aýtýan kefimde daşyndan diýipdir. Diniň izzeti galsyn ýokaryk diýipdir. Allah bilen molyan adamlaryň izzeti galsyn ýokaryk diýipdir. Hudaý bilen molyan adam galsyn ýokarypdyr. Aham, muny Hazrat Suraka sini eşeňsini ýa Ongol on başyl kümüşlerin tamam padşahyň Medine'de aýla elhamdülillah ya şükür mun Hosro garyp muny bir musulman sada girdi diýip muny aýla. Bir de Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mucizesi gurrunga almas. Her hal Saka Rasulullah janyň gurrungyna iýdiler. Rasul näme tapşyrdy? Hiç kim diýdi. Senden başga ew ýok diýdi. Bismillah. Iýdine öwrilipdi. Tekan adamlar şo ýoly peýgamberimiz gördü. Suraka kufitum hada alwajh. Yok bermen öýdüm şundan gelýän. Yok ýemem bole. Salman ne bolmandyr muga? İslam kelimet mandyr. Ýüregine iman giripdir. Molası gelecek boli ýöne häzir İslam'a girim. Onda da kufitum hada alwajh. Yok bermen tadan öýdüm gelýän. Ey şo tada dur geçşek adamlar saklap yok tada öýdüm gelýändir. Aýda ba? Yok diýen adamda da şo ýollan ýöne faqat sawwer. Erti durmany barýandan akşam 2 gurup gelýär adamlar samaly. Subhanul Qub, Rabbul İzzet Celle. Erti bilen naýdan öldüretmeli. Rasulullah Hudaý Taala ökediýän gudratyň mucizesi bilen man birimi ýüregine girip Rasulullah janyň etmegi bilen ýüregi ýumşap, inni adam uqqaýly. Öldürü bermeli bi Allah'ın mucizeleri gudratynyň üstünde wagt geçip barýar. Tlep mal boljak. Dol boyun adamlar gowy. Oham soňram Surakaň gurrun goý kansyn. Soňram galjak bu gurrunlar. Haqiqat gurrunlar. Seni gurrun. Taryhda mu'tamet etli gurrunlar bila. Suraka ve wagtyndan soňra mutmain sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye oham adamlaryň arasynda aýdy. Oýlana ödüm gördüm sataşdym diýip. Ödüm adamlar oham buğurla ki mukerremek eştilipdir. Ehliyalay adamlar korkup şurun sebepli Mekke'nin adamları Müslüman bolar mı kadip. Bu bir nama yazıptır. Qawqulağasın. Surakaň taýyma yazıptır. Beni akhafu safihakum mustagwin li nasr Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem. Aleykum bihi alla yufakum feyusbihu shatta ba'da izzin. Ey Surakaň tansyňyz siziň näetdirip bäbi? Biz sizin taýfaňyz ulaqan azatda ýaşap sizi biýabre edamasyna diýip nama ýazypdyr aleyhi we sellem. Suraka jogabym gurrundan çykyly. Suraka jogabı namany ýazypdyr. Okuýaýyn.
أبا حكم والله كنت شاهدا لأمر جواد تسوق قوائمه لم تشكك بأن محمدا برهان فمن ذا يقاومه فكف القوم عنه فإن أرى أمره يوما معالمه ستبدو معالمه ستعلمه يا أبو جهل نعم ديوتين ديبتر كم من شان أتمن إيوكي إكايا غيرت شن قرم ملصدن ديبتر كاشكي تسجق من يروم يارل جقبرترن يغدي ملصدن ديبتر كاشكي أت بدريب من يقن يغدي لرقرن ملصدن ديبتر ورم ملصدن بونكون بجرق باتسولاب ساوتر مردن ثامردا وتر مردن محمد بالرسول وي إيفرن آدم سوي قدرت من أوي خداي من أرقى سودي بلردن oturan yerinde yalandan keplep durma deyip. Bes men sana nasihat deyip ovan adamların sakla, bir gursun tamam adamla Muhammed'in idine düştürallığın deyip. Allahu aleyhi ve sellem. O da cevabını amıdıktır. Ön gözden mormal eşten kulağı diye Türkmen. İden keybovet mananda deyden. Öyle görüp yürüğünü korku düşen adam, beyin adamlar kovup, sonra da Ebu Cehil'e dar kamatını yazıktır. Birce de aydeyin şu arada, qıys qızıq inşallah teberrük kurrun idinge deylim. İkimizin dersi, Müslüman doğancıqlamın dersi, ayalı erkek doğullun dersi, bir dersi Resulullah canın mübarek sanalayın. Peygamberimizin bir aydan sözü var, hal iki doğan marada, iki doğan yanim, en doğan nelha, Müslüman doğan. Görsen Resulullah canın sözünü. Bir hadisinin içinde diye, emin ahul mu'min. Her kim Hudaya imanı var olsa, çıkıvır Hudaya imanı var adamın doğandır. Müslümanın doğanıdır deyip Resulullah can. İyiydi. Yakuffu zayatehu ve yahutuhu min vara. Ravahu Ebu Davud. Müslümanın doğanıdır. Ol Müslüman doğanı yerden verir çıkılsa, şun evine geçer. Doğan can bir gitsen verir çıkarsın deyip evine geçer. Yakuffu anhu zayatehu. Bir yolun gitsen verir çık deyip evine geçer deyiptir. Yahutuhu min varaihi. Müslüman doğanı yok da şun avrayını saklap gelir deyiptir. Başka kişi avrayını dökecek de olsa etme Müslüman doğanın izinden kepleme ağasırcak bulma deyip yok yerinden de şun bulup gelir deyiptir. Sonra kırasanı yok yerinden saklaptır, yok yerini bardar ediptir. Ne der? Elinden gelen qavluq etmek. Resulullah'dan menen yoldaşa olup gitmeyenler. Bu Bekir Sıddık'ın hıtmatına etmeyenler. Koymayanlar adamları var idine kovuptur da. Fırları var idine kovuptur da. Ellen gelen qavluğunu edivermeli da. Bir Müslüman ne olmalı yağdaydır? Sen olmalı yağdaylardır. İmanlı doğal. Müslümandır. Müslüman doğanın verir yerine razı olmalı değildir. Ve doğanın yok yerinden ben ondaşından haberdar olmalıdır. Resulullah sözü. Geleyliğin Peygamberimiz rak görünlerine. Soraqan dedengesinden ge. Peygamberimizin zatçalar töküntür. İvişekler, hurmacıkları ya qavurmaları dahtır töküntür. 8-10 günlük yol. Sallallahu aleyhi ve sellem fi mesirihi kaymeti Ummi Ma'bad. Ummi Ma'bad diyen bir mihmana qulluq diyen bir zenana var, zenana şoň dengesinden getir. Aham Peygamberimiz arayliň şuna eger satsa bir hurma, qawurma et arayliň şundan. Aham barip ýanyna bar. Aham ey ummul bir yaqasy belli hytmat etýän garry zenana. Ya şol ehley. Zadyň bolsa bir satyn aljak diýipdir Resulullah. Onu hey öyle bil holly, susuzluk bolly. Hey ur qıtçılık bol, qatı ömü hor, yok satmana deyipdir. Şuma hamaga ismani de size rat berdim dadım yok, bir suat yok deyipdir. O ham bolsa ana mihmanı qulluq etýän denana oljagyna aýdypdyr. Jahana qol deyipdir. O bıçağı ol awlagda al, git şol ad ber, iýseňiz damagyny çap pişirseňiz şol adyp aýdaga deyipdir. O ham oly bıçağı getirip Resulullah'a täwil beripdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Akit ma ulqon bir qap getir deyipdir. Bir qap bolsun 8-9-10 nefere süýtde bolsa bolýan bolsadypdir. O ham bar enesine aýdypdyr, ene deyipdir. Ola maňa qap ber diýip bıçağı akit diýip aýtdy deyipdir. Oy qap näme berip süýt ýogan bu goýullarda, dawarlarda deyipdir. Ham bar getir diýen bolsa getir deyipdir. O ham Peygamberimiz bir hor goýun beripdir. O ham sorapdyr, biläme deyipdir. Ýekiji goýun çadyryň gapdalyna du.
Onu ol denana aýdypdyr. Bir içinde hor bir iýbermedik muny ştada alqarlyk diýipdir. Ot zatdy ýok, bu gaýtam ýoly ölüp galar, beter hor muny goýdyk ştada diýipdir. Onun süýdi ýokmy diýipdir Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Süýde bady diýipdir. İm ýoklugyndan, horlugyndan süýdi sogullymyň zat ýok diýipdir. Aham Peygamberim de diýipdir: "Ata'zanina an ahlabaha?" Maňa ijazat berjekmi men şunu saksam diýipdir. Aham ol aýdypdyr: "Bela in ra'ayta biha halban fahlabha." Süýdi bolsa sagyba diýipdir. Süýt ýok onda diýipdir. Onu şu olukon gabyň getir diýipdir. Wa da'a bi ina'in yurbidu ar-rahta. Maňa bir gap getir, bir kerwene de bolsun diýipdir. Bir kan adam doýursun diýipdir. Kişi çyqap getirme diýipdir. Am gaby getiripdirler. Am Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek elini ol goýunyň yeline emjegine çekipdir. Femasaha Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem biyadihi'l mübareke ve semmallaha azza ve celle ve da'a laha fi şatiha. Bismillah diýip Huda ýaşyň dowruny bereket ber diýip elini çekipdir. Am ýan goýun iki aýagynyň arasyny açypdyr. Süýt berjeginiň alamatda. Rasulullah jan gaby goýup sagy beripdir. Ta üstüne köpük çykyp dowrly gapdy. Fatafajjat aleyhi ve darrat. Ayağını açıp süýt iýini berdi. Am Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem deslap ýaşuly denanyň özüne beripdir. İçqan diýipdir, içipdir. Oham ýoldaşlaryna beripdir. Ve şeribe ahirahum sallallahu aleyhi ve sellem. Ahir peýgamberimiň özü içipdir. Oham özü içenden sonra gaby getir diýipdir. Ýene de goýup, gaýta sagypdyr. Ýene doldurup, inni goýupdyr. Adamyň gelse, oglanjyklaň bolar, ýa başga mehman gelse, olara da bolarmyň diýip, hoş diýip ejazat çykyp gitipdir. Fema labisat an ja'a zawjuha. Bireme gidellerden sonra adam sýeripdir, hor goýullar sürüp. Görse çadyryň içinde bir gat dol süýt ba. Hay ayal bineme diýipdir. Süýt ýok, zat ýok, sagar ýal goýun ýok. Onu aýdypdyr. Faqalat la wallah illa annahu marra bina rajulun mubarak. Ay bir teberri adam geçip gitti diýipdir. Ýoksa goýun süýda ýok, dogry aýtýan diýipdir. Onu aýt näzir adam dol diýipdir. Adammy periştemi nähilli aýt ýeke maňa aýt diýipdir. On bir kan uzak sıfatyny aýdypdyr. Teberruken iki setirini ýazdym, inşallah şonu aýdym. Ra'aytu rajulan zahiral wadaat hasanul khulq hulul mantiq faslun la hadrun wa la nadr ka'anna mantiqahu kharazatun nazmin mahfudun mahshud la abisin ve la munaffat. Onna bir adam diye, yüzü gözü nurlu diye, beter hoş ahlakdy, keplerini beter süýüji kepleýärdi. Açyk keplerdi. Açyk keplerini bilen kan keplemerdi. Gurrüňini naqys da goýmardy. Ne kim ne kan heýwre açyk keplerdi. Kanna mantiqahu kharazatun nazmin. Aýtýan kepleri düzülen hünjiýaly ýeke geçýärdi diýipdir. Aýtýan kepleri düzülen hünjiýaly ýeke geçýärdi. Heýwre owadan geçýärdi diýipdir. Tesbihanyň ýana jark geçýän ýana owadan geçýärdi gurrüňler diýipdir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Mahfudun mahşud. Bitir owadan adam daşyny adam alyp oturmaly adam diýipdir. On özü bir ýerde oturup daşyny adam alyp oturmaly adam diýipdir. Ýüzüde turşy dädi, aklyda kim dädi, heýwridi bitin akly diýipdir. Aham ýanky adam saýtdyr. Edil özü diýipdir. Şu Mekkä adamlary birini gurrüňine diýäler, täze ýol tapdy, öldüreyliň, näme diýliň diýeni şodi. Oňa men ozallan arzudym da sataşmana diýipdir. Hay bir fursat gelse men sataşarmana diýipdir. Bu gurrüň galypdyr aham. Bir fursat gelse men sataşmalana diýipdir. Am bu gurrüň galypdyr. Mahul wagt geçipdir ýa ertisi ýa soňrasy on septetmendirler. Ol gözläp bilen kafirler da şatak gelipdirler. Ştadan Muhammed geçti mi diýipdirler. Ýanky ýaşuly denanydan. Onna ol aýdypdyr. Qad zafani halibul hail. Qalat Quraysh fadhalika allazi nuridu kaza fi dalail an-nubuwah lil Bayhaqi. Ay sizin gurrüňizde düşünemakman diýipdir ýanky ýaşuly denany bilsedi bilip durandyr. Ýöne maňa gelkeden adam şu süýdi ýok goýuny sagyba berdi diýipdir. Şojar adama geçdi diýipdir. Quraysh aýdypdyr. Edil öýde şu biziň gözleýänimiz diýipdir. Eşitipdi, görüpdi, ýene ýedinne gelip bädaşyňy zerer ýetirjek bolup. Gör Qurayşyň aýtýan kefini, kafirin aýtýan kefini. Ştadan Muhammed geçdi mi diýipdirler. Palancıra adam.
Ama yaşlı denan aytıptır. Ay aytyan gurruna bilecek değil men niptir. Yöne şu video koyunu sak geçen bir adama geçti işte adam niptir. Onunla Kureyş yok o değildir. O cadugerdir birdattır. O gurruna aytmandırlar. Ediliyor şu bizim gözleyenimiz şu deyiptir. Kudretli olsa şudur deyiptir. Ama yanından geçip gidivertirler. Emma bir gurrun goy Ma'bad yankıdenana. Sonra Müslüman molya goy teberrük gurrunun kamil edeylin. Bismillah. Ruhlar hoş olur inşallah. Elbette. Ma'bad yankıdenana ağadı. Atike. Sonra mun goyunu durşuna bereket bolya. Urva veriya, köpeli veriya. Goyunu sür edip Medine-i Münevvere'ye satmana getiriyor. Ol sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ba vaktinde yöne. Femarra Siddiq fera'ahu ibnuha fa'arafahu. Böyle koyunlarını satacak bolup ene oğul durmuştukla. Ama Ebu Bekir Siddiq öyle geçip bariyanmıştık. Oğum oğlay diptir. Ya umma, hâzâ raculullezî kâne ma'al mübarek. Ene deyiptir. Oğul bir teverri adam bize gelmedi mi? Şıl adam şu var yani adam şun yanında battı şunla deyiptir. Fekamet ileyh. Yankı yaşul zenana Atike. Umme Ma'bad. Ebu Bekir Siddiq aşın yortuptir. Hay ballı dur. Fekalet ya abdallah. Menir raculullezî kâne ma'ak. Oğul sen bir vakt geçip geliyordun. Yanında bir teverri adam vardı. Kimdi şu deyiptir. Yani hazır da onu peygamberimizin gurrunu eşitmendirler. Medine'ye gelip de eşitmendirler. Beşe koyun üstüne mal alıptır, satıptır, peygamberlik çıkıptır, o da aslardan eşitmendir. Ol gurrun oluptır, adamsı bilen o da kalıptır. Kimi tişeten yanındaki deyiptir, yankı yaşlı denane Ebu Bekir Siddiq'tan. Ebu Bekir Siddiq aytır, evveme tedrine men huve. Tanıyamakmış onu deyiptir. Yok tanıyamak deyiptir. İnnehu nebiyyullah. Allah'ın gibiren adamsı Muhammed peygamber şu deyiptir sallallahu aleyhi ve sellem. Onu akitmen şon yanında deyiptir. Yörgü değil deyiptir. Oğul ne adamsın şodur şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin öyüne kaşın ediptir. Oğum peygamberimiz katı hoş boluptur. Ay hoş geldin Umme Ma'bad deyiptir. Oğum nahar çay su näme gerek bolsa berip oğum peygamberimiz on gow egin maşverttir. Yankı denana hizmet eden denana. Oğum o da denana da Müslüman boluptur. Adam da Müslüman boluptur. Erkek doğanı da Müslüman boluptur. Erkek doğanda sonra ulaqan bir jengde Resulullah janın arkası bolmaly jengde şehit bolup din üçün qany seçilip giden adamlardan bolýar. Bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin teşekküründen näme etipdir näme bir süýt içende näme içmäňde näme diýenşik bolmaýarmyşdy. Näme wezifesidir da näme geçip barýan adama zat da berjekkämi näme diýip peygamberimizin aydan kefi var. Men lem yeşkurin nas lem yeşkurillah. Adamlara teşekkür etmeyen adam, adamların kadrını bilmeyen adam, Hudaýyň da nygmatynyň kadrını bilýän däldir diýipdir. Adamlara Tanrı yaka vermeyen adam, adamlara sağ ol rahmet çektin, Hudaý ajryn bersin diýmeýän adam, Hudaýa da teşekkür etýän däldir diýipdir. Bu barada kan durmaýly dersimiz alybermeli özümiz. Dur şunu ders bugurrunla. Dur şuna bereket. Resulullah can olarda yola salıp sonra da ola bükulli Medine'ye göçüp gelip Resulullah canın sahabası olup geçýär. Yine de 6-7 daqiqa vaktimiz var. İnşallah 6-7 daqiqadan geçirmeli. Yönü bir qysgaçyk nukte var. Hayp vakt az qowqulaqasın. Açıklap 15-20 daqiqa üstünde durmalı görürüm yöne inşallah pek Allah köplese başka bir fırsatda inşallah hizmetini de yetirir. O da şu görürüm. Şu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mucizeleri video koyunu sağıptır. Yaşıcılık mucizeler ne deyip şu zamanında yok. Hiç görünler fakat hikaye deyip eşitiyaz. Ne bizim gözümüz görmüyor yaşıcılık zatları. Ya kaşki peygamberimizin bizim sualımız olmahada başka bir adamın suali olmahada bir kafir adam bizim fikrimiz harap edip aytacak zadi. O da şuurun böyle yalandan bir zatlar aytıp süýt ýokdan süýt sakjakmy? Boljak zatmışy diýip de bolsa muny elim kabul ederdi ki, bir pişrefti zamanyň içinde, pişrefti ilmiň içinde
Nahilli bolýa bizatly görülmeýe, elim ki kabul etmeýe nahilli bolsun o zamanyny diýipdi, şaýat fikrimi harap etsin. Ýöne gysgaçyk jogabyny aýdyp berin, üstünden geçeýliň de hepmiň wagty da jaý da bu mahal. Bolýa bir zamanyny ýokmuşdyk. Onna Allah Taala Peygamberimize Kur'an-ı Kerim'i beripdir. Şu alym zamanyna, sowat zamanyna, asr kompýuterde, asr pişreftde, lep ahir ewe terakki edip asr teknolojiýanyň içinde Kur'an-ı Kerim'e näme diýýärler biz? Aya Kur'an-ı Kerim, yerin yüzünde Kur'an-ı Kerim ýanyk wagtyny ötümledip aýtýan bir kitap barmy? Ýok. Aya Kur'an-ı Kerim ýanyk kıssasyny dagyk aýtýan bir kitap barmy? Ýok. Aya Kur'an-ı Kerim ýanyk hemme reşteden gurrungestin, hemme alymdan gurrungestin. Barya wagda aýdyp barya, hikaye aýdyp barya, kıssa aýdyp barya, harfleri, hareketleri, kelimeleri tertiplije baryan bir zat gördükmi? Ýok. Aya Kur'an-ı Kerim ýanyk Hazreti Adamdan märik bir kitap gördüňizmi? Şoň hafiz bolsun şonu. Şonu ýat tutan adam kän bolsun. Ýok, Kur'an-ı Kerim'in milyon hafizi var. 5 ýaşyny, 6 ýaşyny, 3 ýaşyny oglanjykly hafizi kulli Kur'an-ı Kerim ma. Elim kabul edýärmi şunu? Kur'an-ı Kerim'den 100.000 bäsi mesele çykarýarlar. Elim kabul edýärmi şunu? Kur'an-ı Kerim'in üstünden ne kadar bahs edýärler häzirde tökenene? Kur'an-ı Kerim ýanyk bir Allah'ın kelami, Kur'an-ı Kerim ýanyk bir kitap barmy? Bu kadar mesailleri, şoň üçin bahs etýärleri, şoň üçin çuňyr, hemme tarapdan seçip barýan bir kitap barmy? Ýok. Birje misalyny aýdaýyn, bolmasa o gurrunga girmäýdi. Bir gysgaçyk misalyny aýtyp beraýyn. Bu gurrundan çykmaly boljak goý, onda da kamil bolsun. Suriye Kawsar. Inna a'taynakal Kawsar. İnna a'taynaka al-Kawsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Näçe kelime? 10 kelime. Durşuna gudrat şu 10 kelime. 10 kelime. Her ayetin 10 harfi var. Inna a'taynaka al-Kawsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Her ayeti var aşın. 10 näne tekrarsız harfi var. Bardan oturdan 100 gödek sanat çykyn ýene 10 çykar. Öyle 10 kelime. Her ayan 10 harfi var. İnne a'taynan başından ta ahirine çeli. Tekrar bolmadık harfle o da 10 näne de. Mesela inne a'taynan şodur şunna inne a'tayna bir dana ayn ma, bir dana saat ba, bir dana şin ma. Şo direk tekrar bolmadık harfler sananda o da 10 bolup çykýar. Kulli kelimelerde 10. Her ayan içinde tekrar olmadık harfle de 10. Şunu Muhammed Peygamber näjire oturup şunu düzlesin. Yerden çıkarmalı şadatları. Näme diýip bidatlar görmänşik bolmaly. Ger beruz nebine teşebbere çeşim, çeşme ýafap raçy gona. Körtüçan günni zady görmeýe. Ah günne näme günä ba, on gözi gören ah. Günne günä ýok, gün ýalkymy seçip barýa. On gözi gören ah. Ger beruz nebine teşebbere çeşim, çeşme ýafap raçy gona. Körtüçan ki görmeýe. Ay gözünne, günne näme günä bar? O ki nurun ýalkymy seçýärdi. Ene bir bijirek mucizeler, afsana görüň, yalan görüň, boljak zatmy? Elinden tut, ine Allah'ın kelamy bar, dur şuna gudratdy. Alym zamanyna şun jogap berýärdi. 120 nazar şu gudratdy, inna a'taynakal Kawsar'ın ýanky 10 bolup gitýärligi 120 nazar bilinmeýärdi. Alym aýtýar şunu. Hulasa bir yeňiljek soal jogap etdi. Bu mahal wagtyda däl, ýöne bir me wagtyňyzy aldım. O da näme? Näme diýip bu zamanyny mucizeli bolmaýar? Näme diýip bijire gurrungle bolmaýar? Ýok, gel Kur'an-ı Kerim'iň içinde. Bir 10 kelimeň gurrungyny gözde. Inna a'taynakal Kawsar oda. 10 kelime. Ol 114 sura. 6 ayet galy häzir. Inna a'taynaň içindäki meseleler galy. Inna a'taynaň içinde kelime manalary galy. Oň içinden çykjak agydalar galy. Oň içinden çykjak hökümler galy. Oň içindäki habarlar galy. Nämeden şurim iňipdir? Näme mesailler bar? Ola galy. Oň içinde oturup bermeli bolýar. Mucize ýok diýen adama Kur'an-ı Kerim eltaba. İnşallah, beýik Allah kökledi inşallah inni kehefde galanny. Hudaý köklediginden ýetirer inşallah.
Hudaý Taala meriýetlerimize şefa bersin. Musafiratda, hytmatda, gurbatda, nahaqdanna we beýleki müşkilli dogallar Hudaý asan etsin. Ýurdumyzy parahat, watanymyzy emniýet, agzy birlik iman abyryda saklasyn inşallah. Maşallah, gaýrat edin. Resulullah sallallahu aleyhi we sellem aýdypdyr, kışyň gijeleri oljadyr diýipdir. Bir gijeli oljadyr. Saga täzir 8 bolana forsaty eliňizden bermäň. Galmaň Resulullah'ın gurrundan, bereket gurrundan galmaň. Hem özüňiz ders alywatýyňyz, hem içindäki dersleri, hem Resulullah janyň gurrungy, sahabalarynyň gurrungy bir bereketden galmak, elbetde ulukon oljadan galmakdyr. Dostuňyzyň elinden tutuň. Forsaty elden bermäýin.